diýen zat gaçýa modadan. Şondan elhenç zady görüpmi jahan, Erkek erkekligin ýatdan çykarsa, onuň janyn gynap alarmyş ajal. Erkek diýmek mertlik, dereje, buýsanç, töwekgellik, gaýrat hem lebizlilik. Özüňi dograndan özgäň öňünde ýallaklamazlyk hem egilmesizlik. Erkek diýmek akyl, güýç hem parasat, hem agraslyk, hem azajyk dälilik, Leninlik, Puşkinlik, Magtymgululyk, hem Ýesenin, hemem Haýýam ýalylyk. Ol Altygarlylyk, Kerbabaýewlik, Sahy Jepbarlyk hem Mylly agalyk, diýmek, goja ýaşda däli juwanlyk hem şo ýaşda päk neresse çagalyk. Erkeklik syganok belli bir kada, Ne galypa sygýa, ne-de bir moda. Hem-ä şahandaz ol, hem asylzada, Hem-ä çylşyrymly, hemem iň sada, Bir ganaty ýerde, biri howada, Eýlesi-beýlesi ölçegli bolsa, Erkek bormudy ady. Erkeklik diýen zat ozal-ahyrda, Gybata, galplyga ulaşmasyzlyk, Erkegiň erkege ynanan syryn erkek däller bilen paýlaşmasyzlyk. Erkeklik Gaýgysyz Atabaýewlik, Batyrowlyk, Ene Kulyýewalyk, şolar kimin iň ýokary erkeklik hem erkege bäs edişýän aýallyk. Erkeklik diýen zat çyn däl, mertebe. Erkeklik diýmeklik erkgillik diýmek. Diýmek ol diňe bir göbegeneň däl, ataň elinde towlanan göbek. Erkeklik, il-günden ýeke çykmazlyk, erkeklik, şägirtden gorkmazak mertlik, ýeňilen halypadan ýeňen şägirde diýip awtografyn ýazýan ägirtlik. Erkeklik üzümleň hoşasy kimin, bir mazmunly, dürli reňkliligimiz, ol biziň şu günki lebizliligimiz hem lebizlä ertir gerekligimiz. Lebizsizi bolsa, iň bolmanynda, öňküden azajyk lebizli etmek. Düzelmejek adam bardyr diýseler, şoňa öleňde-de ynanman gitmek. Erkeklik diýen zat erkek hakynda artyk geplemezlik, gepi sozmazlyk, bu barada diňe bir goşgy ýazmak ýa başaryp bilseň onam ýazmazlyk.